Oglan men, turýaryn gün doglandan, Zähmetdir söýýän zadym, Eger aýtsam adym, Eger aýtsam adym, Ýartygulak meň adym. Essalawmaleýkim. Tüweleme ogluň-a ýetişipdir. Täze öý guruberseňem boljak ýaly-la. Waleýkim essalam. Ynha, bugdaý ekip bolarsa, adamlary ýowara çagyr. Nesip etse. Meň eýýäm palçygymam taýyn. Hawa, bu ýartygulak hemmelere ýaraýar. Ýöne ol juda kiçijek-dä. Şoň üçinem oňa ýartygulak diýipdirler-dä. Boýy gulagyň ýarsy ýaly. Hüm, onda-da gör nähili kömekçi bolup ýetişipdir tüweleme. Ine bizem geldik. Ine bizem geldik. Ýadadyňyzmy? Ajygansyňyzam. Geç ýagşy adamlar. Noş bolsun. Geliň, geçiň, geçiberiň. Ýagşy ýigit aş üstüne diýipdirler. Geçiberiň. Äý, biz ýöne häki bir geçip barýardyk-da, sowlaýdyk-da. Hä, biz ol gaty bir sowlaýjagam däldik-de, ýöne. Geçiň, saçak başyna geçiň, dem-dynjyňyzy alarsyňyz. Ohow! Ine, garbanybam bolduk. Bä. Samsyklar köpräk bolsa gowy bolýar-da. Hezil edäýdim. Kakasy, ertir bazara gidip keçämizi satmasak boljak däl. Öýde harajat galan däldir. Indi myhmana näme hödürläris? O-ho-ho, seň aýdýanyň hak, satmaly bor. Myhman ataňdan uly diýipdirler, hak aýdýaň. Essalawmaleýkim goňşy. Siziň myhmanyňyz biziň myhmanymyz. Men size birazajyk un getirdim. Eý, men edemok. Eger senem däl bolsaň. Bize näme bolýar-aý? Men edemok. Eger sen eder bolsaň. Şeýtan! Şeýtan! Waý, şeýtan! Kaş şeýtan! Bataýdy öýdýän. Bataýypdyr öýdýän. Bu zatlaň bary senden. Nälerden bol. Zyýany ýok. Işläberiň. Işden zyýan gören ýok. Eý, hany, bol, bol, bolsana-aý. Sen şeýle goýunam bolsaň, kiçijik çukurdanam çykyp bileňok. Hany, eý, hany, hany, ýeri, bol, bol. Heý. Meret agaň zor myhmanlary bar eken. Görüň muny. Heh, beh, berekella. Iň agyr işi bitiräýipdirler. Aýdýan ýagşy, sen günäkär. Tutuş diýýän ýen kim? Hä? Men düýdüm. Hawa sen. Goýun etinem iýmejek boldum. Baý, gowy depeläpdirler-ä. Indi kerpiç goýubermeli, jaý salybermeli. Çykaryň, kömek ediň bize, çykaryň bizi, beýtmäň. Wiý, olar naharam iýmediler-ä. Men dok, dok men, hiç zat gerek däl, hiç zat iýesim gelenok. Men dok, dok men. Meňem zat iýesim gelenok. Biz ýöne geçip barýardyk ýola. Şeýtan! Halas ediň ýene! Waý, bulara ne döw çaldy? Öýümizde şeýtan nämişlesin? Ola men.